Kızıl alma. Qadim zamanna bir garibin akıl huşda, boy seyratda hemmeden saylanyp duran bir görmegoy gydy bar eken. Oň daşyny 3 tane yigit kebelek bolup, gydy biri-birinden gabanyp ýörmüş. Kemsiz yetişen gyz, bularyň haýsyna barjagyny bilmeýän 2-3 ýyly oýlanyp geçiripdir. Öňe barbyr olardan birini saýlap bilmeýändir. Sebäbi oglanlaryň üçüsi de ören syratly, ören gaýratly yigitlermiş. Onsoň ol dagy alaş tapman, ýanky ýigitleň hemmesini öýlerine çagyryp şeýle diýipdir. Siz 3 bolup meni söýýäňiz. Men siziň üçüňize de göwünüm ýetdi. Haýsyňyzy goýup, haýsyňa barjagyny bilmedim. Oýlanyp, şu gün bir karara geldim. Siziň her haýsyňyz bir zat alyp, ýene bir aýdan men ýanyma geliň. Ýöne üçüňizem üýşüp bileje geliň. Men haýsyňyzyň getiren zadyňyzy iň gerekli gowy hasap etsem şoňa baraýyn. Galan ikiňiz bolsa öýkelemeň. Bagtyňyzdan görüň, men gül wagtymy sermisal bolup geçirmeýin. Yigitler gyýdyň teklibi bilen radylaşyp, ýol şaýlaryny tutup durlar-da ýola düşüpdirler. Gyýdyň göwünden turaýjak zat plan ýurtda bardyr diýen umyt bilen bularyň kirdi bir ýurda gidipdir. Olaň biri dünýä belli bolan uly şäheriň bazaryna aýlanyp ýörke, halkyň bir ýere hümür bolup üýşenini görüpdir. Şu ýerde bir täsin zat bardyr. Märeke bolgusyz zat üçin üýşmez diýip baryp görse, biri bir tekeri 1000 tümen bahalap otyrmyş. Adamlar oňa 1000 ýaly tekeriň bahasy bir tümeniň 4den biri. Sen aklyň jaýynamy ýa halky oýnap oturdyňmy diýseler, ol adam bu tekeriň öýtgeşi hünäri bar. Oň üstüne oturup haýsy ýurdun haýsy ýerine barmagy ýüregiňe döwseň, o seni şo salymda şo ýere eltýär diýenmiş. Kelki yigit bu tekerden üýtgeşi gowzady adam tokumy gören däldir diýip ýanky teker satyn alypdyr. Oň üstüne oturup meni öýümde elt diýipdir goly. Gözüni açyp ýumýança öýüniň işigine durmuşyn. Baýaky ýigitleň ikincisi bir aýna satyn alyp öýlerine gelipdir. Üçüncü ýigit bolsa bir gyzyl alma alypdyr. Onsoň bulan üçüsi bir ýere üýşüp, hersi öz alan zatynyň hünärini aýdyp öwünipdir. Birinji ýigit men alan bir tekerim göz açyp ýumas salymda isleýän ýeriň eltýär diýen. Ikinji ýigit men şu almany aldym. Muny sykyp suwuny öljek bolup demin sanap ýatan adamyň agyna damdyrsaň, ol adam şu sagadyň özüne sagalyp aýagy üstüne galýar. Reňki, güýji, öňkü hatdyna gelýär diýen. Üçüncü ýigit gyýda men aýnamdan gowy ýaran zat bolmasa gerek. Muň ýüzüne seredip kimi göresiň gelse görüp oturmaly. Arada 5-10 ýurt ýatan bolsa da parky ýok diýen. Teker alan yigit bilen alma alan yigit oňa beýle bolsa çykar haltadan aýnaňy. Seredip göreliň. Häzir gyz näme işläp ýörkä? Belki o bizi oýnap, ýurtdan çykaryp goýberip, 4-nji bir yigit bilen keýip sapada ýörenler diýipdirler. Helki ýigidin aýnasyna seredip görseler, gyz käte bir dem alyp ölüm halyna ýatyr diýe. Ata-enesi garnaşlary oňdaşyny gallap, gözlerinden ýaş akdyryp otyrmyş. Bular birinji ýigidin alan tekerini ýatyryp, üstüne minipdirler-de, biziň gyzyň ýanyny elt diýipdirler goly. Teker şu salyň özünde, olary ýanky gyzyň kapysyny eltipdir. İkinci oglan almasyny bölüşdirip bar güýji bilen gyzyň agyna sykypdyr. Ondan bir näçe damja suw çykyp gyzyň agyna damypdyr goly, gyz şu wagta gözüni açypdyr. Suwçym salymdan soň bolsa, meni ajalyň elinden alyp galan kim diýip ýerinden turupdyr. 3 ýigit oňa nirelerde bolanlyklaryny, nämeler alanlyklaryny, bu ýagdaýy nädip bilendiklerini we nädip oň demine ýetişendiklerini ýeke-ýekeden aýdyp berip, anha inni haýsymyzyň alan zadymyzy gowy hasap etseň, şonu getirene bar. Bize diýir galanyň bes, senden öýke kine etmez diýipdirler. Gyz, üçüňiziň alan zadyňyzam ören täsin. Ýöne men alma getirene barjak. Sebäbi alma eýýäm ýok. Ol bir gezek bir adama peýda berip bilýän eken. Aýna bilen teker boldy hemişe ulanyp ýörmeli diýipdir. Gyzyň sözüni makul bilip, onu alma getiren ýigide nikalap beripdirler. Teker getiren ýigit bilen aýna getiren ýigit bolsa, şu günden soň o gyzy dogany kökmünde görüpdirler.